Bugün de bizden ýürüýte wekili bilen ulanjylan hasaplary boýunça ýürüýte soraw jogap alşar. Resmi ulanjy hasaby diýmek, bu näme diýmek? Resmi ulanjy hasaby başgaça aýdanmyza resmi hasap. Bu platformada göz öňünde tutulan tölegli hasap. Ol ulanjylaryň platformaň çäginde artykmyç mümkinçiliklerden peýdalanmagy üçin döredildi. Bu hasapdan peýdalanýan ulanjy simple ýani sada ulanjynyň mümkinçiliklerinden başga hem goşmaça artykmaçlyklar bardyr. Düşündim. Nähili artykmaçlyklar bir açyklasak? Olar ähli ulanjylar tarapyndan sahypa girmek mümkinçiligi, ady ýetmek mümkinçiligi, beýle ulanjylar tarapyndan ýazarlamak we paýlaşmak mümkinçiligi, ýüklen video kontentlarynyň rekomendasiýa düşmek mümkinçiligi iki artmagy. Öz resmi hasaby barada düşündiriş beýanyny goşmak mümkinçiliklerinden peýdalanıp bilerler. Platformada ulanjyny nädip iýerlemeli? Platformamyzda diňe resmi ulanjy hasaplary iýerlap bolýandyr. Düşünekli soraw resmi hasaby nädip açmaly? Ulanjy resmi hasap açmak üçin premium bal satyn almaly. Premium bal almaň düzgünleri ulanjynyň profil sahypasynda goşmaga basan wagty ekranda peýda bolýar. Ulanjynyň şertlerini okap, eger olar bilen ulalaşýan bolsa, belli edip resmi hasaby ulanjyklygyny tasdiklaýar. Şondan soňra ulanjy resmi hasabyň eýesi bolýar. Resmi hasap üçin ulanjy premium bal bilen töleg etmeli. Tölegini nähili amal aşyrmaly? Albatta töleg kartlary esasynda geçýär. Premium bal bolanda näme bolýar? Premium bal resmi ulanjy hasabynyň eýerleri üçin göz öňünde tutulan bal. Platforma giren mahalynda berilýän ýönekey baldan tapatlykda ol ulanjyga käbir artykmaçlyklary berýär. Premium bal hakyky pul arkaly satyn alınýar. Premium bal satyn almak platformany ulanmagyň hökmany şerti däldir. Ol meýletindir. Şu ýerde ýatlatmaly zat satyn alynan premium bal ýerine gaýtarylmaýar we başga ulanjylara geçirip bilmeýär. Umuman şu platforma ulanjy peýdan tarapy näme? Siz öz satýan harydyňyzy, öndürýän harydyňyzy, belki de hyzmatlaryňyzy belli bir şu bizim platformamyzda ýükläp, Türkmenistanyň ähli künjüne ýetirip bilersiňiz. Diýelim men hiç il sewda edemek, ýa adamlara hiç il hyzmat gödürlämek, ýöne öz gowryan atlamy, meselem öz hobbym paýlaşasym gelýär. Paýlaşsam bolýarmy? Sereden bizim platformamyz adından belli bolýaly TMBiz, ýani Türkmen biznes. Edil şu watlykça diňe biznes kontentleri ýüklemek mümkinçiligi bar. Ýöne ýakyn wagtlarda siziň hobbylaryňyz görüşinde bolan kontentler hem meýilleşdirýär, ýani goýmany. Berin jogaplaryňyz üçin sag bolsun diýäs. Ýöne bu intek sowalaryň soňunda. Hormatly tamaşaçylar, siziň nähili soralaryňyz bar bolsa şu videoň aşagyna testirde ýazyň. Biz bolsa indiki videomyzda siziň beren sowalaryňyza ýürüýte wekiliň jogaplary bilen kanagatlanyrys.